50 ýaşyň içinde. Ardy halym bir beýan edeýin. Gezer boldum gaýgy gamyň içinde. Derdim güýçli. Men örtünmän nädeýin? Gowga köpdür. Syna başyň içinde. Cepa çekip dünýä ýolun tapmadım. Toylar tutup atlar her yan çapmadım. Çekip gonaklary halat yapmadım. Bitan boldum deňi duşuň içinde. Bu garyplyk üstümizden gitmedi. Köňül maksat muradyna yetmedi. Gaýgy gamsyz meniň wagtym ötmedi. Gezmedim hiç köňül hoşuň içinde. Pelek sally meni tükenmez hala. Dünýäde uçradym yüz kılıw kala. Kyn boldy güzeran düşdük bir hala. Kemdest boldum niçe başyň içinde. Bimaza görünür göze mekanım. Yıl-yıllan yeňledi agyr dükanım. Aýrylyp perdentden köýdi bu canım. Gözlerim gallyla ýaşyň içinde. Ölümün haýwaty bastı gün-günden. Ajydyr şirinjan aýrylsa tenden. İki ýar sowaly sorarlar menden. Endişe köp akyl huşuň içinde. Zelilidir akyl her ýana çaşdy. Dat bolly bu jaýlar mazasy gaçdy. Başyma köp elem söwdalar düşdi. Her iş gördüm 50 ýaşyň içinde.